Assalamu alaykum, edi dileşer, hormatly watanaşlar. Berkarar döwletimizin bagçalyk döwrüni ýutup başlanmaly, gahrman hemde mehriban arkadagymyzyň parasaty ýolaçylygyna Türkmenistan döwletimiz aýdyň ýollar bilen öňe barýar. Türkmenistan döwletimiziň her bir gün ötüşleri, günleri toýly bayramly günleri ötlenýär. Mehriban dileşer, hormatly watanaşlar, biz bilýär, sizem bilýänsiňiz, ýaşlyk teleradio ýaýlymyna bir näçe ýyl bäri meniň sesim aty telewäteşik dowam edýär. Bu wäteşigiň maksady bolsa hormatly watandaşlar, ýaşlarymyzy şu halk köpçüligine tanıtmak boýunça şu işler hormatly prezidentimiň saýatyna alınıp barlýar. Mehriban arkadagymyň saýatyna meniň sesim aty telewäteşikde ýaş höwüsüň aýdymçylar wäteşigimiň dowamyna odan aýdymlary meşhur aýdymlary ýerine ýetirip halk köpçüligine özüni tanydyp, ýaş tanymal şeýlede estrada ýyldızlar bolup geçýär. Bu bolsa mehriban arkadagymyň biz üçin edýän taýtyl tagallalaryndan uğralyp döredilýär. Mehriban ýyleşer ýaşlyk teleradio ýaýlymynyň aýdymtaly şowkuny gepleşikler bölüminiň işgärleri hem ýürüýte sizin üçin din jalış gepleşigi, ýagny ýaş estrada ýyldızlarymyz bilen taýinlap sizin dikkatlaryňyzy ýetirýär. Mehriban ýyleşer, hormatly watanaşlar. Häzir biz gepleşigimiziň başynda ýaş höwüsçüň aýdymçymyz, ýagny Dayanç Babaýewiň ýerine ýetirmegindäki odan aýdymlara syn eder. Indi Dayanç, aýdymlarymyza başlamakak ilki özüňiz bilen gyýytgaça tanış edäň. Doğrudan Cuma Muhammed, men şu sınıf ýoluna 2-nji sınıf baktım. Sınıf ýoluna aýdym aýdyp başladım. Esasy halk aýdymy özüme ýakyn görýän estrada ýoluna aýtdym. Şonuň üçinem agla we aýdýan aýdymlaryň köp sany halk aýdymlardan demlenýär. Şeýlem. Onda näme? Edi watandaşlar, hormatly ýyleşer. Dayanç Babaýewiň ýerine ýetirmegine owadan aýdymlary dinleýär. Haydi verin
belli bednam eder. Ay keresmeyle melhem kalıp uyan uyan itfeler mehtacini beyaman mantur kimi edenler ardın oduran hayfenay
Ine hormatly watandaşlar Dayanç Babaýewiň ýerine aýdymlary dinledik. Inni soraglar arkaly gepleşigimize dowam edýär. Dayanç, şu ýerde biziň döredijlik toparmyz tide soraglar düzdü ýörüýte siziň üçin şol soraglaryň biri hem şeýlerek. Siz halk aýdym diýip näme düşünýär? Men pikirimçe şu Türkmen halk aydımları bizim atva olamada miras saran aydımlar kadip düşünýän. Siz halk aydymlary Haýdy Halypaň ýerine tirişinden öwrendiňiz, Dayanç. Şu Türkmen halk aydımlaryny şu kiçikliginden Halypaň döwran oğluny ýetişden öwrendim. Galiberde Bizim şu Halypalaryň ýerine tiren aydymlary we misal üçin Aýdaly Balyk Hajiýew we Şerede Sahy Jepbarow şolaň ýazgylaryny dinläp siz halk aydyma hat höwes artdy. Şeýlemi? Doğru. Iri watandaşlar, hormatly izleýär. Gepleşigimiziň şeýerine ýaş dehinli aýdymşymyzy Dayanç Babaýewiň ýerine tirmendäki halk aýdymlary dinläliň. Müzlenimi dirvey, çıtma başımı, gelen
gözüp bilmediydin kara kallar kaç aynamı bolli yürek para para kallar kaç aynam kallar kaç aynam beni getirdin kallar kaç aynam bolli yürek para para kallar kaç aynam Yap, tizrek gidelim ondan Düşman görmezil beni Aşıklar pirdülüy gerçekler korar beni Takdirime nerede olup yaşadım Benim murat kaldım benim için çaldım Hadım hangi kurban bolsun Dağlar kaç aynadır Aşığımdan severler Aylanayım nasıllar Geriler ruha anam El amanım aşkından Valim bize zaman Günzüğüm hırdişler Yüreklerde kalma boyu İyicelerine yaşamlar Hey bolli para parli kallar kaç aynamı Kerem etsen Kadir Allah bu dünyada adisler. Talığım uykuda kalmış bir açılgan bakışlar. Yoksulluk bir yaman yoldur. Fakir menem kolum kaldır. Halal rızk bir kesip bilir. Kimya atlı otisler. Yalan dünyada yörmäge. Aşret bir dövlet sürmäge. Ömür eklep gün görmäge. 80 yıl pırsatıslar. Mağtum olu ışqa düştüm. Derya girdim, mevce düştüm. Kim kalmasın puştan puştum. Bir karar dövlet ister.
Yedi yaylar ovadan sil ovadan Dayanç setin batly bolsun mundan beýlek. Inni soraglar arkaly gepleşigimizi dowam edýäs. Dayanç dörüjülük toparma size şeýlerek soragy bermegi makul billi. Siz diňe klawiş saz guralyna şu aýdynlary bilelikde tetiňizi utgoşdurup ýerine tirýäňizmi ýa-da dutara özüňiz sadanlarlyk edip ýa-da bir halipaň sadanlarlyk etmegine dutaryň ýanyna da bir halk aýdymlary gaýrede meşhur aýdymlary ýerine tirýäňizmi? Cuma Muhammed şol Türkmen halk aýdymlaryny esas klawisda ýerine ýetirýän dutar saguralyny Öpa köşek diýip halipamyz bar. Şoň bilen dutar saguralyny da köp aýdymlar ýerine ýetirýän. Özüňiziň başyňyz çykýan saguraly barmy? Öz başymdan çykýan sagura klawiş saguraly. Siz öz-özüňizi sadanlarlyk edip hem aýdymlar aýdy bilýäňiz. Elbetde. Inni daýan soraglar arkaly bilgepleşigimizi dowam edýäs. Ine biz bilýäs, türkmen halky şahanna fark. Türkmeniň milli sungaty beýleki döwletleriň sungatyny meňdemeýär. Şeýlede şolar bilen birlikde hem türkmenni ýollarken, salyrtarlyk ýoly bar, şeýlede damana ýoly bar, çopon ýoly bar. Siz diňe bir ýolun aýdymlary ýerine tirýäňizmi ýa-da şu meni gyzyklanýar, iýleşemizem gyzyklanýar bolsa gerek, çopon ýolundan aýdymlary ýerine tirip bilýäňizmi? Cuma Muhammed men diňe şu bir ýoldan ýöremen. Şol çopon ýolundan, damana ýolundan aýdymlar aýtmanam görýän, aýtýan ýerine ýetirýän toýlarda. İslenlik ýolun aýdymlary häzir biz size haýyş etsek aýdyp bilýäňiz. Elbetde. Daýanç gepleşigimiziň şu ýerine çopon ýolundan bir aýdymy ýerine tirip berseňiz ýerlikli bolarym kadýan men. Ulu höweslen. Ana ýeri-dileşer. Gepleşigimiziň şu ýerine Daýanç Babaýew çopon ýolundan aýdymlary ýerine tirýär, diňleň diňjalyň ledet alyp. Teoriýanyň begleri hona gelmi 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 Teoriýanyň begleri dolanyp gara ýar-ýardan aýyrlyp aşygyp ağlar gel ağlar çallar Teoriýanyň Heyran etmen o Vah vah Teoriýanyň begleri hona gelmi gelmi gelmi
Tevridin begleri sona gelmi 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 Tevridin begleri sona gelmi Tevridin begleri sona gelmi gelmi gelmi
Gepleşimiň şu ýerine öz goşgy etirler bilen türkmen halkynyň sevgisini gazanan Gurban-Nazar Eriýewiň şeýler akseterlerini beýan edesim gelýär. Seni söýdüm, söýüp bir gez beýgeldim. Seni söýdüm has diýmedi bu dünýä. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Göz durmuş ornuma indi düşünýär. Seni söýdüm. Göz etirdim bir zada. Kıyınçılık yok, ecilik var dünyada. Edil vatandaşlar, gepleşimizin şu yerine Dayanç Babaýewiň ýerletmelerine halk aydınlardan parça dinleyelim.
Yok. Başıma düşüpdürüm hayranım Hana fida kılmay kabiliyetini Ruhsat vermağımzan Kıydın ecedi Kıyım vacidi Ağlamama kumzane Gitsin gelir ben daha ne Hadi hey Hop bir tavuz biri Halim fanadı Ölüm fanatı Ölüm fanatı Yaktı beni yıkayın ağabey Hop ay ruhsat vermağımzan ey Kıydın ecedi Kıyımın gecesi Ağlamama kumzane Gitsin gelir mi Kafirdir tüydüm Yıkayım yerini Tatardı doğranıya Bana atlatını Hop radhi ol baba han Radhi ol baba han ömürse beni Görürsen beni Ağlamama kumzane Gitsin gelir ben daha ne Hop ruhsat vermağımzan
Hormatly watanaşlar, gepleşigimiziň şu ýerine meşhur şahyr Keminäniň sözlerine boýuňa döneýin diýen goşgyny okap berýär. Sehra degresinde duran gül kamar, ýaşyl geýen al boýuňa döneýin. Söz sözlerine katra baldamar, al ýüzüňde hal boýuňa döneýin. Meniň işim keşdir, oňuna düşmez, özüge bilen asla sulhum alışmaz. Mal vereyin niýsem, püştüm yetişmez, menne ýokdur mal, boýuňa döneýin. Gyzyl meňzim sargarypdyr ary bilen, täleýim ýok, ykbalym ýok ýary bilen, ak göwsüň meňdetdim dagdy gar bilen, menne ýokdur hal, boýuňa döneýin. Keminäniň göwni ýardan üzülmez, ýar zalymdyr bize, rehmi iýmez. Şun aşyklan eden ähdi bozulmaz, bir kararda dur, boýuňa döneýin. Tırnağlardan
Gepleşigimiziň şu ýerinde meşhur Molla Nepetiň töllerini Gülistanmy diýen hoşy etirlerini siziň dikkatiniňize ýetireýin. Molla Nepet şahyr şeýle diýär: "Gelli galam aşlygy jilwe kılıp ýanyma, kirpikleri tığmaty geçer meniň janyma. Men nidim ki roýy gül, hyýalyňda benni men. Gahryn goýdy sabyr kıl, pusan bolsaň ganyma. Men nidim ki jan talaş, didäm döker ganly ýaş. Bakmadyň da bagrydaş, haly perişan. Bir şeyda bilbil bolsam, yana yana kül bolsam, bir gece dahil bolsam, täze Gülistanma." والله
Ine edidileşer, hormatly watandaşlar, Dayanç Babaýewiň ýenetemindäki aýdymlary dinledik. Birem gepleşigimiziň şu ýerine bize şeýle mümkinçilikleri öredip beren gahrman hemde mehriban arkadağımıza çeksiz sağ bolsundan aýdýarys. Goý gahrman arkadağımyzyň jan sağ bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlek rowaj alsyn. Fursatdan peýdalanyp bütün şeýle aradalar etýän mehriban gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlek rowaj alsyn. Köp sağ bolun Dayanç. Sizin arzylyk häriňizde mundan beýlek ötüşleriň diňe öňe geçişleriň bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Tamam. Tamam. Eri watandaşlar gepleşigimiz jerinden barýa. Indi Dayanç, şu türkmeniň könüden gelýän ýoly we ine ýolumyzda hem şu küçtepdi aýdym hem ýoň bolan aýdymlaň biri. Häzir gepleşigimiziň ahyrlap barýan portretlaryny gepleşigimizde küçtepdi aýdym bilen jemläýeli. Ulu wesile. Arkadağımı bilen, şanımı arza galya.